Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Kiev we Orsiýetçi separatistlerin gündäger Ukrainanyň Debaltsewe şäheriniň daşynda gyýytgy ynsanperwer ýaraşygy barada ulalaşandyklary habar berilýär. 6 fevralda elan edilen bu wagtlaryň ýaraşyk barada kärdeşim Ýowşan Annurwanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Ukraina hökümeti resmiýetleri we Orsiýetçi separatistler aýdylmagyna görä, gündägerdaky Debaltsewe şäheriniň töweregini gyýytgy wagtlyk ynsanperwer ýaraşygyna razy boldular. Wagtlaryň ýaraşyk German kansler Angela Merkelň we Fransuz prezidenti François Hollande'ň Ukraina krizisini soňlamak üçin täze parahatçylyk planyny öňe süren wagtyna gabat jar edildi. Ukrainanyň içeri işler ministrliginiň resmisi Vyacheslav Abroskyn AFP habar gurulugyna ýaraşygyň gabagda galan ýaşaýjylary evakuasiýa etmek üçin baglaşylandygyny aýtdy. Pitnesiler ýaraşygyň 6 fevralda yerli wagt bilen ir saat 10-dan akşam saat 5-e çenli dowam etjegini, asuda adamlaryň bilen awtobuslarynyň eýem Debaltseweden çykanlygyny aýtdylar. Buradan Reuters habar gurulugy onlarca boş awtobusyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gödekçileriniň uğratmagyna şähere tarap barýanlygyny ýazypdy. Şaýatlaryň aýtmaklaryna görä ulu kerweni Debaltsewe tarap barýan wagty hökümet güýçleri bilen pitnecileriň arasynda atyşyk bolmagandyr. Debaltsewe şäheri Donetsk regionuny Ukraina hökümetiniň kontrolü edýän ýerleri bilen separatistleriň kontrolü edýän territoriýasynyň arasyndaky darazyk zolakda ýerleşýär. Bu şäher bir näçe hepde agyr söwüşiň sahnasyna aýlandy. Merkel bilen Hollande 6 fevralda separatistleriň gündägerde mewjudyan zorlugyny togtatmagy prezident Vladimir Putin bilen maslahatlaşmak üçin Moskwa urady. Bu planyň jikmejiklikleri aýdylmaýar, emma Ukraina prezidenti Petro Poroshenko Kiýewde Merkel we Hollande bilen geçirilen gepleşikler gündäger Ukrainada atyşyk betetmek umydini ýokarlanyrdy dedi. Emma muňa garamazdan Merkel Berlinden uramadyndan öň ýaraşyk baglaşmak mümkinçiliginiň azdygyny aýtdy. Wir sind davon überzeugt, dass es keine militärische Lösung dieses Konfliktes geben wird. Biz bu konflikte harby çözgüdüň ýokdugyny gowulýarys. Emma biz soraglaryň dol açyk galýanyny hem bilýärys. Gepleşikler arkaly ýaraşyk gazanyp bolarmy ýa bolmaz. Bu şugun bolarmy ýa-da ýene gepleşik geçirmeli bolar. Biz muny hem bilenmiz diýip ol 6 fevralda jurnalistler aýtdy. In Moskau sind und ob es die letzten Gespräche sind. Şeýle Ukraina separatistlerine hasken territoriýa bermäge taýýarlanan barada habarlary ret etdi. German kansleri hökümini başga bir döwlet ýolbaşçysyndan üstaşyr. Häzirki ýagdaýda Ukraina meselesinde men hiç wagt territorial meselelere gatnaşmaryn diýip olaýtdy. Hollande Parisde özüniň Putin bilen gepleşmäge diýendigini, maksadynyň Ukrainadaky zorluklar soňlamak boýunça global ulalaşyga gelmekdigini aýtdy. Hemmeler bilýär, ilkinji adım atyşygy betetmek, emma bir ýeterlik däl diýip olaýtdy. Biz hemme taraplaryň ulalaşyk gazanmaly diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Bir iki siýasatçy 5 fevralda Kiýewge tapar edip 2014-nji ýylyň aprelinden bäri 5350-den gowrak adam öldüren 10 aýlyk konflikti soňlamak üçin häzirçenli görkezlen iň uly basyş etdi. Ukraina harbylar 6 fevralda pitnecileriň gündäger Ukrainadaky goşunyň pozisiýalaryna soňky 24 sagatda 100den gowrak hüjüm edenligini, 2 esger öldürip 26-syny yaralandyklaryny aýtdylar. Kärdeşim Ýowşan Annurwanyň gündäger Ukrainadaky soňky ýagdaýlar barada beren maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk Radiosy. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan Owganistan bilen Durnuksu serhedinde garym gazmak we diýwar dikmek işlerini dowam etdirýär. Owganistan tarapyndan bu işiň täsirinden ejir çekýän owanyň wekilleri türkmen serhedçileri bilen duşup öz şikaýetlerini mälim edendiklerini, emma netije gazanyp bilmendiklerini gurrun berdiler. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Sizin bizim mülkümüz diýip hasaplayan ýeriňiz adada Türkmenistan garym gazyp hem gaçyk aldyryp beýleki dikeldiş işlerine başlapdyr. Şondan soňra siz nägilelik bildirip Türkmen serhetçileriniň komissary bilen duşupsyňyz. Şu duşuk barada gurrun berseňiz. Türkmenistanyň gürünesi başlygy bilen hem de Owganistanyň gürünesi başlygy bilen bular başga ýerinde oturşlyk etdi. Bize hem bir näçe ýaşuly dilediler. Bizen barşylar bilen hem söhbet bolduk. Bulara kıyımçılığımızı ettik. Bizim %75 bölümümüzü deriye opturup ayrı Türkmenistan yer bolup gidip otuyor. Bizde 25 bölüm kaldı. 25 bölümümüzden çayada otuyor. Kıyımçılık bilen biz ayrıdan mallarımızı bakıyor. Hem odun çöplerimizi alıyor. Şu yerdayda
Bayrakı komşular bizleri kata azarlandırıp oğlanlarımızı urup köp kıyınçılıklara kabat getiriyorlar. Sonun için biz oturuştuk. Bize komşu Türkmenistan'ın geleneği başlığı katı ulu vadeleri verdi. Biz indi zamandan böyle size azarlandırmak deydi. Yöneticiler sol değişenimizden beri yine ortamızda demir kala tıkıp geliyorlar. Olan bizim öz yerimiz atababamızın adına hatı var. Hükümette defterinde yazılı belliği var. O hem de hükümete harç veriyor. Şu yerlerimizi hem bunlar öllerine geçirip berden demir kala kurşap oturuyorlar. Sizin bizim mülkümüz diyen yeriniz var ada. Şonda hazırem garım gazıp gaçı kaldırıp demir bütün kaldırıp geliyor mu Türkmenistan işliyor mu? Havadız guruluşunkiyle katı hoşluk ettik. Bunlar işlerine yatırıptılar, koyuptılar. Hazırki yağdayda yine hem garım kuvup o yerde bir deprem kaldırıp geliyorlar. Hem de üstünden siyim demir kala geliyorlar. Biz yine hem Türkmen halkı bulunsan, bir Türkmençilik arada bulunsan, bir kıyıkılık tapmazak buluyor, bir kıyıkılık aramızda durmasın diyor. Hatta olurun iki tane aksarlarda gelendille bizim 500 neferimizi kovalar beri ötüp koy veriyor. Biz onun karşısında hiçbir karşılık edemiz yok. Eğer bunlar ayında da şu gidişine gidiverse bizim yiğitlerim karşılığını görküzendille aramızda bir kıyınçılık taplarmak edip sorunun prezentimize yüzleniyor. Bizim şu kıyınçılıklarımızı süt çakmasıkları bulmaları yanak yollarını bizlere bir açık öz yurdumuzda, öz mülkümüzde oğudumuzu, çöpümüzü, malımızı bakar yanak, son yanak yağdayı dürütmekliklerini bunlardan ayış ediyor. Siz de Türkmenistan'ın serhetçilerinin komisarı bilen duşupsınız. O size näme söz berdi, näme wada etdi? Onun bize kovu sözler verdi. Hatta bizde bizim geleneği başlıkta bir kitapta yazılı var eken kadim serhadan bunlara ki yol başı serhat başları iknedem açık belliyken o kadim serhattan eğer olur bir serhat kursu yok bolsa ya bir dünyanak bir din belentli kursu yok bolsa olur 20 metre ağırdan etmeliyken hem bizim hem hayse bir sallatlara da kursu yok bolsa hayse bir yol kursu yok bolsa 20 metreden bedel etmeliyken 58 yıl bulunurken suların ortasında bir dugur var eken, ortasında bir kanatlaşıp yazıp bulan belliği var eken, iki setten kol çekleneken bu meseleleri hem görkördük, bunlar vade verdiler, bizler bizden biri etmez, eğer etsegem geçiyor musak, bizler hakkımızdan geçip, bizler hakkımızdan ederseyip, sözleri bizleri verip katık uvandırırlar, yöne hazır ki yağdayda yine hem hükümetin defterinde adı var yerlerimiz, suyurdan edip gelip oturuyorlar. Söhbet teşlik geçirip azatlığa yetiren Şaymerdan oğlum Radi. Owanistan'yň Jewozan vilayatynyň Garkyn etrawynyň ýaşulysy halk haja aga bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Goşa raýatlyk ılalaşygy bilen bagly mesele Orsiýetiň we Türkmenistanyň arasynda çözülmän galýan meseleleriň biri hasaplanylýar. Orsiýetiň Daşary işleri ministri Sergey Lavrowyň ýakyn günlerde Türkmenistana eden saparynyň dowamında bu meseleniň gozgalanlygy barada habar berilýär. 1993-nji ýylda baglaşylyp 2003-nji ýylda ýatyrylan bu ulalaşyk 10 ming adamy bir wagtda iki ýurdyň raýaty bolmagy mümkinçilik beripdi, emma dürli kynçylyklary hem döretdi. Orsiýetde türkmenleriň gatnaşmagyna hereket eden jemgyýetçilik guramasy Rus Türkmen öýüniň ýol başçysy Vladislav Nemçinow Aşgabatdaky gepleşiklerden goşa raýatlyk meselesi boýunça taýyk netijelere garaşylandygyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Vladislav Nemçinow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Vladislav Vячеславович, Orsiýetiň Daşary işleri ministri Lavrowyň Aşgabatda geçiren gepleşikleri goşa raýatlyk meselesi dogrusunda näme derejede netijeli boldy? Информация по итогам очередного визита. Gepleşiklerin netijelerine tinetde goşa raýatlyk meselesinde öňe gidişlik göze iýilmeýär. Türkmenistanyň we Orsiýetiň raýatlygyna eýe bolan adamlar Aşgabatdaky duşsuzlukdan uly tamaty bardy. Emma bu tama başa barmady. Sunkun Türkmenistanda 10 ming adamyň goşa raýatlygy bar. Emma olaryň çeken kynçylyklary öňküligine çözülmän galýar. Aýratynyn bu 2003-nji ýyldan soň goşa raýatlygy eýe bolan adamlara degisli. Türkmen tarapynyň lalasyň ýatyrylmagyny kanunlaşdyrandan soň olaryň 100% bolan kynçylyklary çözülmän galýar. Проблемы этих людей как были, так и остаются.
Türkmen-Rus goşa raýatlygy ýeý bolan adamlar Türkmenistanda şu gün nähili kynçylyklara duçar bolýarlar. Sizde bu arada maglumat barmy? Вы знаете, что в Туркменистане начали выдавать. Bilseňiz ýaly Türkmenistanda täze pasport girdilen soň goşa raýatlygy ýeý bolan Türkmenistanlylar pasport almakda kynçylyk çekýärler. Olardan bir ýurdun raýatlygyndan esasan ortaýyň raýatlygyndan çykmak talap edilýär. Bu ýagdaýyň suň köwüne çelini dowam edýändigine mysal köp. Goloyda pensiya çykan Türkmenistanly pensiya almak üçin häkimetlere ýüzlenende özünden ortaýy raýatlygyndan çykmagyň talap edilendigini ýakyn günlerde bize gurrun berdi. Oňa diňe şu sert bilen pensiýanyň beriljegi duýdurylypdyr. Şeýle ýagdaýlardaky adamlara diňe ýokardan çözgüde garaşmak galýar. Обещали оформить пенсию, ну, естественно, в зависшем состоянии. Şeýle ýagdaýa düşen adamlara ýurt resmiýlerinden näme garaşýarlar? В зависшем состоянии остается, делать-то ничего не делает, в ожидании, что... Durunly ýagdaýda gaýlan mesele boýunça kararlaryň kabul edilmegine garaşylýar. Bilsemize görä, şu ýylyň maý aýynda goşa raýatlyk baradaky lalasyň öz-özünden möhleti dolýar. Ondan soň näme boljagyny hiç kim bilmeýär. Adamlar öz ykballary barada döwlet derejesinde alada edilmegine garaşýarlar. Ortaýyň hökümeti Türkmenistandaky öz raýatlarynyň çekýän kynçylyklary bilen iş ýüzünde gyzyklanyp bilerdi. Emma maňa ma'lum bolsuny görä, Türkmenistanda ortaýyň diplomatik gullukları goşa raýatlara ýeterlik üns bermeýärler. Дипломатическая служба, вот такой категории людей вообще нету. Rus-Türkmen öýüniň ýolbaşçysy Vladislav Nemchinow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň taksilerinde taksametrlaryň işledilmegi talap edilýär. Ýolukçylar hem bu düdüniň berja edilişine goşant goşmagy höwüslendirilýär. Taksilerde taksametr işledilmese tölemän bilersiňiz diýen bildirişler ýerleşdirilipdir. Gelin Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinläli. Soňky günlerde paýtagyň taksamotor awtolog kärhanasynyň sary renkli taksilarynyň aýnalarynda bu taksilara münlerine taksametr şoçyny, ýagny hasapçy guralyň hökman işledilmelidigini ýatladýan bildirişler asylýar. Taksida öňde turýan ýolagçynyň görsündäki aýna we ýyrky çep gapynyň aýnasyna ýelmenen bu bildirişler ýaňy ýakynda peýda bolup başlady. Müşterilere ýürlenip ýarylan bu bildirişde aýdylýar, ýol narhy 1 kilometr üçin 30 teňe bolmaly. Hasapçy şoçy işledilmedik ýagdaýynda müşteriniň ýol narhyny tölemekden ýüze urmagy hukugynyň bardygy bu bildirişde habar berilýär. Ýatlap geçde häzire çen taksilaryň belli bir aradaşlyk üçin kesitilen ýol kreynerhi ýokdy. Ol adatça sürüjiniň we ýolagçynyň özleri ulalaşygy esasynda kesitlenýärdi. Täze ýerde düzgünüň taksi gatnawyna hyzmatlary tertibe salmak üçin edilýändigine meňzese taksiçilaryň arasyna onu höwesiz kabul edenleriniň hem bardygy aýdylýar. Döwlete degişli taksilaryň sürüjileriniň bir gelli 12 saat dowam edýän bir smenasyndan soň taşyrmaly puluň kesitlen summasynyň, ýagny planyň bardygyny, emma bu täze girilen düzgün boýunça işlenilse onu odoluklara görä has az girdeji geljekdigini aýdýar. Bir resmenine 1 ýyl 10 manat plan vermeli. 1 kilometr 30 teňe akydip şol plan dolup bolmaýar. Eger plan 20 manat etseler onda şol narh boýunça işlese boljak diýip geldi gurrun berýär. Geldiğini aýtmagyna görä resmi ýol kreynerhi boýunça paýtagyň wagtlarynyň täýin paştewda merkezine çenli ýol narhy 1 manat 50 teňe töwerek bolýar. Geldiğinin sözlerinden çen tutsa onda hususy taksiler benzin gymmatlarynyň soň bu aralygy müşterilerden 4 manat ýol krey pulunu alýarlar. Ýergelinde ise hususy taksilaryň käbir sürüjileri hem döwlet taksilaryna goýulan bu kesitli ýol kreynerhi bilen taksiçilere günnelik plan taşyrmagy ören kyn boljakdygyny tasdikleýärler. Özüm günne 100 manatdan owrak kazanýar. Ýöne 1 kilometr üçin 30 teňe ýol narhy bilen munyň ýaly kazanç etmek mümkin näl diýip paýtagyň köşelerine kirýän hususy taksiçilaryň biri aman öz pikirini beýan edýär.
Ýatlak geçsek Aşgabatyň taksomotor avtolog kärhanasyna 2010-njy ýylda Hyundai Elantra kysymly 300 san täze avtolog satyn alınıpdy. Paýtagyň köçelerinde täze sary renkli bu taksilaryň ilki peýda bolanyny eýen 5 ýyl bolup barýar. Gelin aýtmagyna görä ýola çykman galýan taksilaryň sany köp. Azyndan 100 töwerek taksi garajda galýar, olaryň sürüjileri ýok diýip gelýär. Şol bir wagtda da ýurdun Awtomobil Transport Ministrligi tarapyndan häzir şeýlerde hususy taksilara olaryň düzgüne görä işlemek üçin zerre bolan resmi lisensiýalar berilmeýär. Lisensiýa bolmasa salgat gullugyndan patent hem alyp bolmaýar. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Türkmenistanda esasany Aşgabatda taksiler esasan döwlet eýçiliginde soňky ýyllarda hususy taksiler wagtynda çäklendirmeleriň en çemeti girdildi. Bu ýagdaý umumyň taksi transportyna sürüjilere we ýolagçylara nähili täsir ýetirdi. Kardeşim Mirdan Sariýewiň Aşgabatly grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmamadow bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Nurwerdagy indi döwletiň eýçiligindäki taksiçilik näme derejede bähwitli boldy? Ýagny Türkmenistanyň owşan käbir maglumatlary görä, döwletiň eýçiligindäki sar taksilaryň ýüzlerçesi taksi parkda ulanylman ýatyr diýilýär. Ol hakykatdan şeýlemerden. Şol taksilaryň ulanýşy ören pes derejede, onun esasy sebebi şol taksilary ulanmagyň tekniki ykdysady hasaplamalary ýalňyş edilipdir. Aýdaly şol ýerde taksiler esasan ikismen işleýärler. Kersmenem 12 sagatlyk. Şu 12 sagatyň 1 sagaty nahar wagty bolmaly, diňjalşa gitmeli. Indi şol döwrüň içinde taksi we kassawy zbor diýerler. Kassa 20 taksi üçin 112 manat bolmaly. Şol 112 manat ýygnajak bolsa ol üznüksiz sürenini üstesine de içinde mudama ýolagçy oturun bolsa, ol 480 kilometr geçmeli. Taksomotory bir adam minse, 4 adam minse alýan narhy bir bolmaly. Onsoň ol haýsy bolsa bir ýolagçyny aljak bolsa, öňünden şol ýolagçynyň ýanyna barmak üçin, şu ýa-da şol ýolagçyny tapmak üçin haýsy bolsa bir ýoluň bölegini ulanman tarp etmeli. Ýoluň ulanyş koeffisienti diýilýär ona. Nurwerdagy ýaňşy taksi sürýänlerden ýuridik kassa ýygymy toplanýar diýdiňizde. Indi bu ýagdaý sebäpli taksi sürýänlere näme derejede täsirini ýetirýär? Bir döwür taksi parkdaky taksilaryň hemmesi diýen ýalyky sanawdan çykaryldy. Azyjyk galan taksilaryň edaralary umumy ulanşa berildi. Soňundan hökümetiň täze karary esasynda bir wagtda 300 sany taksomotor alındy. Soňundan ýene de alındy. Indi şol 300 san taksomotory şol döwürde sürüji tapylmady. Onsoň şol sürüjiligi başga welaýatlardan getirip adamlary goýdular. Ýöne islenlik ýagdaýda. Häzirim şo taksomotory işlemäge barýan adam köp däl. O taýda ama işsiz duran taksilerim bar, ulanylmadyk taksilerim ýüzlerçe taksi bolsa ulanman ýatyr. Indi Nurwerdagy döwletiň eýçiligindäki taksilere alternativ hökmünde hususiýetçileriň taksileriniň ýagdaýy nähili. Arada olardan ýurt lisensiýanyň sorulýandygy, onu almakda hem käbir kynçylyklaryň bardygy hem maglumatlar peýda bolupdy. Şol kynçylyklar aradan aýryldymy? Döwlet olary lisensiýa bermegini besetdi. Emma hususy taksi işlemese, döwlet taksileri yurt ilatyň islegini yerine ýetirip dol derejede yerine ýetirip bilenok. Hususy taksileriň gatnaýan ýolagçysy döwlet taksileriniň kydan esselep köp. Şonuň üçin soňa olara lisensiýa bermeselerim, olaryň işlemegine göz ýumdylar. Ýöne olar häzir kanuny esasy bolmadyk ýagdaýda işleýärler. Olary islenlik ýerde avto inspektorlar diýeli, beýleki salgyt işgärler diýeli saklap olardan jerime alyp bilýärler. Kardeşim Mirdan Sariýewiň Aşgabatly grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmamadow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz.
Türkmenistanyň neşe terişteleri we psihika täsir edýän maddeler baradaky kanunyna ýakynda girdilen üýtgetmelere göre neşe terişteleriniň psihika täsir etdirýän maddelerin bir kanun dolanşygy bilen bagly jinaýatçylyk üçin iş getirilen adamlar babatynda amnistiýa ulanylmaýar. Türkmenistanda neşe bilen baglylykda tutsaglykda saklanýan adamlaryň sany barada resmi maglumat köpçülüge berilmeýär. Emma neşe bilen bagly türme tutsaglygyna oturanlaryň arasynda dürli adamlaryň şol sanda ýaş çagaly eneleriň we ýaşy 70-den geçen adamlaryň oturanlygy barada maglumatlar bar. Şeýle ýagdaýda kanunyna girdilen soňky üýtgetmeleriň türkmen reallyklaryna näme derejede gawat gelýänligi barada kardeşim Ýowşan Anna Gurbanyň türkmen ýazajysy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurat Türkmenistanyny kanunyna girdilen düzedişe görä inneden eýlek neçe maddalar bilen tutulan ýel kesilen adamlar amnistiýa düşürilmeýär. Siziň pikiriňizçe bir Türkmenistanyň durmuş hakykatynda näme derejede laýyk gelýär? Bir aslında doğru edilen edim sebebi neşanın karşısında neyse güçlü görüş alıp barsan ol azlık etmeye yönü bunun durmuş hakikatına bağıp gelmeyen taraflarım var. Misal üçün ne taraflar var? Men yadıma düşüyor 1999 yılda Guinness'in Rekortlar kitabını Türkmenistan türme kamerasını saklanmalı adamları bolmalı derecesinden has köp, kelimesi köp saklayan yurt hükmünde şol kitaba girilipdi. Bir tarafı, ikinci tarafın bir türme olanına bir cebir sütümün kemsitmen meskeni bolmalı. Onunla yaşamağı, sağlığını seyretmeğe, tuğba gelmeğe şerttir ödülmeli. Yine şertler olun Türkmen türmelerine bağır deyip önemli tasdiklap bulunup, mesela kıynanırcı yerim türmede benlilikte otururların arasında yaşı bir sene vararlar, eyyem 7 oğulluğu tegelenler, 8. oğulluğu tegelep bariyarlarım var. Amanmurat, şeýle tutsaglar babatda anyk mysal getirip biljekmi? Siziň bilýän adamlaryňyz barmy? 60-70 ýaşdan geçip türmede oturan uzak ýyl ketirip. Men ýadyma düşýär 2010-njy ýylyň Tomsunyň başyna Ahal Welaýet Kaziýetinde Tiryek neşe sewdasy boýunça işe seredildi, şonda suud edilýärleriň biri 1939-njy ýylda doglanny 70 ýaşynyň sinnedi, beýleki 1940-njy ýylda doglanny ol 72 ýaşynyň sinnedi, beýleki biri 1942-de doglanny ol 70 ýaşynyň sinnedi. Dogrusy olar jenaýeti eden jenaýetlerin boýnuna goýuldy. 20 kilogram töwre tiryegi ilata satmak üçin maslahat edenlerine onu Eýran İslam Respublikasynyň raýatynyň kömegi bilen girlilikde ýurda aşyralarına üstesildi. Şol adamlaryň birine 73 ýaşlygyna 21 ýyl, 70 ýaşlygyna 22 ýyl, beýleki 72 ýaşlygyna da 21 ýyl berildi. Eger şular türmeden ceza şäherine dolu çekip çıksak bolsalar 94 ýaşynda çykmaly. Amanmurat, eýsem durmuş reallygy şeýle bolsa, kanunçylyga da şeýle düzediş giridilýän bolsa, siziň pikiriňizçe bir ýerde çykalga näme etmeli? Bir ýerde çykalga bir insan gol yapmaly, şoň ýörelgelerine wepaly bolmaly. Bir sağlyk ýa-da yaramazlaşanlara, juda garrarlara, ewarlarlara rehem edilmeli. Muň başga ýol ýok, Ýowşan. Amanmurat, bu Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kardeşim Ýowşan Anna Gurbanyň türkmen ýazajysy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.